Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyr baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly ýolbaşyna alınıp berilýän işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikler başlanýar. Bu şeýleden ekipden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 1 Awgustda zähmet ruhudyny bolýan hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny Hadar deňdiniň kenaryna täze döwrewap Rowaç kotejler toplumynyň açylyş dawarasy boldy. Bu toplum awada milli syýasatçylyk zowlagynyň diňjal şypahana düzüminiň üstüne ýetirdi. Soňky ýyllarda türkmen topragynyň bu ajaýyp kunjogy tanylmaz derejede özgördi. Deňiz kenaryny ak mermerli kaşaň mehmanhanalar, koter şäherjikleri, ýaht klublar, çağalar tagaldyş merkezleri, sport desgalary guruldy. Diňjal seýliýähleri we ýaşyl zowlaklar emeli derýa döredildi. Bular hemmesi şol sanly ulug we injenerçilik tehnika düzümleriň desgalarym, öňdewarjy tehnologiýalary hem-de gurulşyk binagarlyk we bede ulgamlarynaky özgörüşli çözgütler peýdalanmak arkaly täzeçil çemeleşmeleriň esasynda bina edildi. Hadar deňdiniň ekologiýa taýdan arasy kenaryny nowatdaky täze desgalaryň ulanylmagy berilmegi adamlara awada milli syýasatçylyk zowlagyny diňjalyp saglyklaryny berkitmäge mümkinçilik berer. Halk köpçüligine hödürlenýän iň ýokary dünýä ölçeklerindäki saglyk diňjal hyzmatlarynyň el ýeterliligi hormatly prezidentimiziň durmuş ogurly syýasatynyň esasyny nüzýär. Garaşdy bir tarap watanymyzyň awadançylygy hem-de halkymyzyň gowaşlygy bu strategiýaň baş maksadydyr. Bulardan başga-da häzirki döwürde awada milli syýasatçylyk zowlagy iri işe gürlük, meden we sport merkezi hökümindäki derejesini puwtalandyryp, ýokary derejedäki duguşsuzlyklaryň dürli halkara çärelerini geçirilýän ýerine gürlü. Toplum bir wagtda 900 goly adam kabul etmäge okuyup lemde 240 maşgala niýetlenen Kater şäherjiginden ibaratdyr. Bu taslama senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan Tabarly maşgala husus karhanasy hem-de Güneşli deňiz kent guruluşy hojalyk jemgyýetleri tarapyndan amala aşyryldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň telekeçileri uly kuwaty eýe bolmak bilen dürli pudoklarda netijeli zähmet çekýärler. Hususi kampaniyalar ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giň erimli milli maksatnamalary işe gatnaşýarlar. Paýtagtymyzdaky we sewitlerdäki hususi işgörler tarapyndan alınıp barilýan gurulşyk işleri muňa şaýatlyk edýär. Olar awada milli syýasatçylyk zowlagyny ösdürmäge de üstünlikli gatnaşýarlar. Bu ýerde ozal açylyp ulanmaga berilen döwrewap diňjal merkezleri, ulanmaga berilen koter şäherjigi muň aýdyň netijedir. Guruluşy üçin 10 hektar yer bölünip berilen toplumyň awadanlaşdyrylan çägini ähli amatlyklar bolan 48 sany 2 gatly kotejler, sport we çağalar üçin oýun meýdançalary, ýüzmek üçin açyk howuz ýerleşýär. Hyzmat ediş merkezine restoran ýerleşdirilip bu ýerde diňjal ýanlara ýokary hiyelli hyzmatlar üçin edilendir. Bir söz bilen aýdylanda toplumda halkara ölçeklerine laýyk derejede diňjalmak üçin ähli zerur şertler gödegine tutulan. Hormatly prezidentimiz senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň jemgyýetçilik ýymity ulgamyna ýürüýi töleşen kärhanalary tarapyndan guralan milli we daşary ýurt aşganasynyň tagamlarynyň sergisi hem-de türkmen telekeçileriniň önümleri bilen tanışdy. Bu özbolşly sergi dürli ogurlar boýunça şol sanly hyzmatlar ulgamyna uly üstünlikler gadanan ýurdumyzyň işgörleriniň köp ogurly kuwatyny we giň mümkinçiliklerini aýdynlygy bilen görkezdi. Halkymyzyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan asyrlyň dowamyny kemale gelen milli aşganamyz öz ähmiýetini saklap gelýär. Hem-de tagamlaryň täze görnüşleri bilen üstü ýetirilýär. Her maşgalada bişirilýän dürli tagamlaryň taýýarlanyş usullary nesilden nesle geçip biziň günlerimizde çenli saklanyp galypdyr. Gahrman arkadagymyzyň bereketli türkmen saçagy kitabam milli aşgana sunatymyza oň taryhyna we özbolşly däplerine bagyşlanandyr. Türkmen telekeçileriniň peýnirliň, şoklat, süýt hem-de süýjü köýeki önümleriniň, alkogolsuz içkileriň, miwe şeýreleriniň doňdurmaň ýokary hili bilen tapawutlanýan dürli görnüşlerini öndürýändigini bellemek gerek. Bulardan başga-da sergide ýurdumyzda öndürilýän gök we bakçy önümleri görkezildi. Bir söz bilen aýdylanda bu ýerde bereketli türkmen saçagynyň bolçulugy özüniň aýdyň beýany tapdy. Soňra hormatly prezidentimiz kotejlere tarap ugrady. Döwlet başdanymyz bu ýerde diňjal ýanlar üçin döredilen şertler, otoglaryň ýerleşdirilişi hem-de enzamlaşdyrylyşy bilen gyzyklandy. Kotejlerde maşgala bolup diňjalmak üçin ähli amatlyklar gödegine tutuldy. Öýleň her birine mebiller bilen üçin edilen ýatylýan hem-de mehman otoglary, degişli enzamlar ornaşdyrylan aşgana bar. Diňjal ýanlar isleglerine görä bu aşganada nahar taýýarlap bilerler. Otoglaryň içki wedegi milli ähliňde ýerine ýetirilipdir. Bu ýerde diňjal ýanlar üçin adam bedeniniň berkedilmegine gönükdirilen fiziýa bezergileriň toplumny hödürleýän spa merkezi,
Dögrewap ugurdaş enzamlar bilen üpçün edilen karaoke bar gözüňe tutulan. Bir söz bilen aýdylan rowaç öz mehmanlary üçin iň ýokary derejedäki hyzmatlar hödürleýär. Katejler toplumy bilen tanışlykdan soňra hormatly prezidentimiz Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygyna täze toplum üçin niýetlenen awtologlaryň asarlaryny gowşurdy. Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýol başçysy hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalarynyň mundan beýlägem tutan ýerli zähmet çekip watanymyzyň gülläp ötmegine munasyp goşan-goşoklyklaryny ynandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz hadaryň häzirki zaman din jalş düzümi kemale gelýän kenaryny ugrady. Döwlet başdanymyz ýerleşlerimiziň arasynda howada din jalmagy, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin döredilen şertler bilen gazaklandy. Gojaman hadaryň kenary ýylyň bu pasyny hasam ýakymly. Arkadaşlar ferdarymyz bu ýerde döredilen amatlyklar bilen tanışlygyň dowamyny adamlaryň ýokary derejeli din jalşyny üpçün etmek maksady bilen alınıp barylýan işleri döwrüň talabyna laýyk derejede ösdürmek babatda degişli ýol başçylary anyk görkezmeler berdi. Şu ýerde din jalyanlar, aýratynam saadiýan çağalar, joşgunly çykyşlar bilen bagtyar çağalyň ýurdu hökmüni ikrar edilen diýarymyzda arkadaşlar ferdarymyzyň ýol başçylygyna döredilýän amatlyklar üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Deňdiň arasynda howasy, altynsog çägeli kenar hemde ýylysu, ula adamlara hemde çağalara din jalmak üçin amatly şertler döredýär. Awada milli fiýagaçylyk zowlagyny sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertler döredilen. Muňa özi wagty gyzykly geçirmek bilen bir hatarda adam saglygynyň puwtalandyrylmagyna ýardam berýär. Amatly howa şertleri hemde hadar deňdiniň kenar ýakasynyň baş pahany kuwaty, iň döwrewap tehnologiýalardan we innovasiýalardan, öňde barjy binagarlyk hemde injener tehnika pikirden oğralmagy, öňde goýulan maksatlary ýetmek babatda oýlanşykly çemeleşmeler diýarymyzyň deňiz merjeniniň halkara fiýagaçylygyň, şpahana din jalş hemde sportyň ikrar edilen merkezine öwrülmek üçin ähli şertler döredýär. Awada milli fiýagaçylyk zowlagynyň täze düzümleýin desgatynyň açylyp ulanmagy berilmegi parahatçylyk, döredijilik hemde ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýan garaşda hemişelik bir tarap watanymyzyň ýyl ýadgysyna ýene de bir şanly waka bolup girdi. 4 awgustda zähmet ruhuny bolýan hormatly prezidentimiz ogly Kerimoğlu bilen ir täher hadaryň kenaryna çykyp bir sellem gedelen jetdemde velosipedli ýürüýüşi amal asyrdy. Şeýle-de sport maşgylaryny ýerine ýetirdi. Äzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen binýada goýulan sagdan durmuş ýörelgeleri arkadagy ferdarmy tarapyndan işeň dowam etdirilýär. Bu bolsa köpçüliklerin beden terbiýe we sportyň ösdürilmegini şertlendirýär. Çünki bu ýörelgeler döwlet siýasatynyň möhüm ogry hökmüne kesgitlendi. Ähli möhümlerde bolşy ýaly Thomas Passanyň ir täheriniň özboşly gözelligi, hoştap howasy hemde ferginligi insan ruhyna ýakymly täsir edýär. Döwlet başdanymyz şeýle ajaýyp mümkinçilikden peýdalanyp, ogly bilen kenarda bir sellem gedelen jetdi. Deňiziň kenaryna gedelen jetmegiň saglyk üçin aýratyn peýdaladygyny bellemek gerek. Soňra hormatly prezidentimiz ogly Kerimoğlu bilen bilelikde awadan çägi boýunça velosipedli ýürüýüşi dowam etdi. Ýokary ekologiýa derejesini saklamak boýunça giňerimli işlerin geçirilýän ýeri bolan awadan bagy osmanlygy we ýaşyl örtükli zowlaklar din jalyanlaryň ruhuny göterýär. Awada milli fiýagaçylyk zowlagynyň howasy hemde din jalş amatlyklary türkmen topragynyň bu behişli kunjagonyň şpahana hemde sport merkezine öwrülmegi üçin ähli şertler döredýär. Soňky ýyllarda bu ýerde häzirki zaman din jalş düzümine degişli ýokary derejeli mehmanhanalar toplumy, şpahanalar gurulyp ulanmagy berildi. Ýokary halkara görkezleri esasyna enzamlaşdyrylan döwrewap sport toplumlary gurulyp, olarda meşgullygy eýe bolýan sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak bolýar. Täher çağynda ajaýyp görnüşi emele getirýän Hadar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenarya gyzgylygynda velosipedli gedelenç ruhuny göterýär. Köpçüliklerin beden terbiýe, sagaldy şereketiniň ösdürilmegine, jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine velosiped sportyna möhüm orun degişli bolup durýar. Şuň bilen baglylykda ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine, velosipedli gedelençleriň wagt edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Ma'lum bolşýaly, gahrman arkadagymyz Türkmenistanyň köpçüliklerin velosiped ýürüýüşini geçirmegiň atly däbiniň başyny başlady. Bu başlangıç watandaşlarymyzyň giň gollawyna eýe bolup, olar ýurdumyzda ýygyderli gurulýan giňerimli çärelere uly höwes bilen gatnaşýarlar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda sportyň ekologiýa taýdan arasy görnüşi hataplanýan velosiped sportynyň muşdaklarynyň gün saýyn artýanlygyny bellemek ýakymly. Şuň bilen baglylykda dürli ýaşdaky adamlar velosiped sürmegi, velosiped sporty bilen meşgullanmagy durmuş gadatyna öwürdi. Bu bolsa köpçüliklerin beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek ornuny döwlet tarapyndan edilýän tagallalaryň rowaçlyklary ösenýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Velosiped sporty bilen meşgullanmak daşky urşagyň gözelligini, ajaýyp tebigaty dinlemege mümkinçilik berýär.
Häzirki döwürde tebigaty aýawly garamak milli özbolşulygyň aýratyn ölçegleriniň biri bolup, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogruny öwrüldi. Sport, saglyk we ekologiýa bir-birinden aýrylmaz düşünjelerdir. Ekologiýa ýagdaýy ýurdumyzda amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeleriň we puwdaklaryň maksatnamalaryň, adamlaryň durmuşy üçin oňoýly şertleri üpçün etmäge gönüktirilen iri düzümleýin taslamalaryň möhüm bölegidir. Soňra arkadagy serdarymyz ogly Kerim oly bilen awada köp orly sport toplumuna geldi. Bu ýerde döwlet başdanymyz türgönleşik enjamlaryny masklary ýerine ýetirip, şunda ýokary yslatlyk derejesini görkezdi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň we beden terbiýe sagaldy şereketiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine hemde ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň işden çekilmegine döwlet derejesinde uly üns berilýär. Bu bolsa öňde goýulan belent maksatlara ýetmegiň esasy şerti bolup durýar. Sportyň durly görünüşleri bilen meşgullanmak arkaly saglygy hemme taraplaryň berkitmek bugun ähli ýaşdaky we hünärdaky adamlar birleşdirýän umumy milli maksada kuwatly şert öwrüli. Şunu gahrman arkadağımızın başlangıcı boyunca öňe sürilýän giňme çörli işler, aýratynam sagdan durmuş ýörelgelerini puwtalandyrmak meseleleri arkadagy serdarymyň alyp barýan we durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogrullarynyň birine öwrüli. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgesini berkarar etmek, köpçüliklerin beden terbiýe sagaldy şereketini hemde ýokary görkezler sportuny wagt etmek, şeýle-de halkara derejeli iri sport döwlet hökmünde Türkmenistany ösdürmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Köpçüliklerin beden terbiýe we sportuň ösdürilmegi, sportda ýokary netijeleň gazanylmagy, şunda türgenleriň döwlet derejesinde höwetlendirilmegi möhüm ogry hökmünde ketgitlendi. Şeýlelikde ykdysadiyetimiziň ähli puwdaklarynyň işgärleriniň aýratynam ýaşlaryň beden terbiýe sport hereketine işden çekilmegi möhüm wezipe bolup durýar. Muň özi insan saglygynyň berkitilmegine bolşýaly adamlaryň döredijilik ruhunyň ýokarylanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki döwürde ýurdumyzda beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak ýurdumyzyň her bir raýaty üçin durmuş kadatyny öwrülýär. Bu urda alınıp barılan işler özünün oňy netijesini berýär. Bugun ýurdumyzda sportyň ösüşi täze derejä çykdy. Türkmen türgenleri iri halkara ýarşlaryna işen gatnaşyp ýokary netijeler gazanýarlar. Bu bolsa Türkmenistanyň sagdanlygyň we ruh welentligiň ýurdu hökmünde awraýyny hasam belinde göterýär. Watanymyzda medeni köpçülikleriň çäreleriň sport bilen utaşýanlygyny bellemek gerek. Bu bolsa ýaşlary hasam belent netijeler gazanmaga ruhlandyrýar. 3 awgustda awada milli siýasatçylyk dowlagyny hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça iri halkara ýarşlaryna Russiýa Federasiýasyna geçirilen Ýüpek ýoly 2022 rally reýdinde hemde Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherine ýetginjeklerin we ýaşlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatynda baýrakly orunlary eýilen türgenleri syýlamak dabarasy boldy. Bugun berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne ýaş watandaşlarymyz türkmen sportunyň iň oňat däplerini gaýratly dowam edip, halkara ýarşlaryny mehriban watanymyzyň awraýyny hasam belinde göterýärler. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyz boýunça häzirki zaman sport sagaldyş toplumlary we köp orly stadionlar guruldy. Hemde olar ýokary derejeli türgenleşikler, sportyň dürli görnüşleri boýunça halkara ýarşlaryny geçirmek üçin zerur şertler bilen üpçün edildi. Asaly däwe görä watanymyzda dünýä derejeli sport ýarşlaryna munasip wekilçilik edip, baýrakly orunlary eýe bolan türgenler diýarymyzyň sportyny ösdürmäge, sagdynlygyň we ruhy welentligiň ýurdu hökmünde Türkmenistanyň awraýyny ýygyderli ýokarlandyrmaga, olaň uly goşuntlarynyň ikrar edilmeginiň hormatyna döwlet derejesinde sarpalanýar. Döwlet syýlaklaryna munasip bolanlar sporty we sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etmek orunnaky ýygyderli aladaty, ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmagy hemde täze ajaýyp sport ýeňişlerini gazanmagy hemme şertleriň döredilenligi üçin döwlet başdanymyza we gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Halkara ýarşlarynyň baýrak eýeleri türkmen sportynyň awraý mertebesini hasam artdyrmak oruny mundan beýlägem ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Şu ýerde bu sport haftalygynyň aýratyn ähmiýeti eýdigini bellemek möhümdir. Çünki 2018-nji ýylda Amur Hazar owru boýunça halkara awtomobil ýarşy geçirilende gahrman arkadagymyzyň özüm gatnaşyp arkadagy serdarymyz bilen birlikde ýarşy gatnaşdyryljak awtologary täzeden ellerine geçiripdiler. Gahrman arkadagymyz täze sport ulagynyň oturucundan başlap ähli gurallaryna senli berk we oňoýly derejede bolmagynyň ören möhümdigini belläpdi. Mehriban arkadagymyz we arkadagy serdarymyz awtologyň hereketlendirjesini, tigirlerini gözden geçirip, käbirlerini täzeden düzüpdiler. Muň özi hormatly arkadagymyzyň islenlik işde bolşýaly sport ýarşlaryna da öňde durýan wezipeleň oňyn çözgüdüne ören jogapkärçilikli semeleşýänliginiň aýdyň beýany bolýar. Soňra gahrman arkadagymyz özüniň çyzgylary esasynda täzeden düzülen sport awtologyny synap görmek maksady bilen onuň roluny geçipdi. Arkadagy serdarymyz bolsa şturmanyň ornuny ýerleşdi.
Şeýlelik bilen hormatly arkadaşymyzyň erkediýän sport ulogy Gargum Sehratynyň jümmüşinde hereket etdi. Gahrman arkadaşymyz we arkadaşly serdarymyz ýarışlaryň geçýän ogrunyň çylsyrymly şertlerini nazara alyp, ulogyň awatlyk derejesiniň ýokary bolmalygyny, onuň berklik derejesine we güýjüne aýratyn ähmiýet berdiler. Ine bugün bolsa halkara ýarşynda üstünlük gazanan türgenler arkadaşly serdarymyzyň adyndan sowgat berilen awtology ýüzüne silip kabul etdiler. Şeýle de olar özleri üçin täze taýýarlanan hemde härki döwrüň awtomobil sportunyň gadalaryny we talaplaryny dolu laýyk gelýän türgen libaslaryny giyindiler. Muň özi gahrman arkadaşymyzyň görülmesiniň ýurdumyzyň türgenler tarapyndan netijeli özleşdirilýändiginiň we ösdürilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi. Soňra olar arkadaşly serdarymyzyň adyndan sowgat berilen awtologda awada milli siýasatçylyk zowlagynyň çäginden geçdiler. Soňky ýyllarda awada milli siýasatçylyk zowlagynyň keşfi düýüp göter özgördi. Bu ýerde häzirki zaman şypahana we din jalş düzüminiň ähli şertlerini özüne jebilýän döwrewap binalaryň toplumy emele geldi. Hormatly arkadaşymyzyň ahlakyndan kemal tapan siýasatçylyk zowlagynyň desgalarynyň üstü her ýylda täze häzirki zaman binalary bilen ýetirilýär. Halkara ýarşlaryna gatnaşyp ýokary netijeleri gazanan türkmen türgenleri ýurdumyzda hormatly arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça ösdürilýän awtomobil sportunyň ösüşiň täze derejesine çykandygyny görkezdiler. Muňa gahrman arkadaşymyzyň tagalasy netijesinde başbaşlanan ähmiýetli ýörelgeleriň arkadaşly serdarymyz tarapyndan üstünlükli ösdürilýändigini görkezýär. Ýurdumyzyň milli awtomobil sportunyň ustat türgenleri 2018-nji ýylda hormatly arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça geçirilen Amol Hadar 2018 halkara awtorallyň geçen ugru boýunça ýoluň bir bölümini geçdiler. Garagum Sehraty bilen Gojaman Hadaryň ýanyşyk ugru boýunça menzil aşyp barýan türgenler häzirki zaman awtologlaryny ynamly erk edip, çylsyrymly sehra ýollaryny ustatlyk bilen geçdiler. Bu görnüşler halkara ýarşlaryna ýokary netije gazanan türkmen türgenleriniň arkadaşly serdarymyz tarapyndan bildirilýän hormata buýsanyp, olaryň täze ýeňişlere ruhlanýanlyklarynyň aýdyň beýany bolup görnýär. 5-nji awgustda Esenguly etrawyna gurulan arkadaşyň nesilleri döwrewap çağalar din jalş merkeziniň açylyş dabarasy boldy. Dabara Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy we deputatlary, welaýat hemde şäher häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde köpçülikleriň habar berýän işleriniň wekilleri, hormatly ýaşullar we etrawyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe mähriban halkymyzyň awadançylygyny hatam ýokarlandyrmak baradaky aladan tutuş ugrudaş düzümün kemale getirilmegine ulgamlaýyn, toplumlaýyn çemeleşmäni üpçün edýän ägirt uly durmuş maksatly taslamada öz aýdyň beýany tapdy. Halkymyz baradaky alada hormatly prezidentimiz tarapyndan siýasy strategiýaň derejesine çykaryldy. Durmuş ykdysady ösüşiň ýokary depginleri, ýurdumyzyň sebitleriniň düýpli özgören azap keşfi Türkmenistanyň soňky ýyllarda ösüş we rowaçlyk ýoluny gazanan uly üstünlikleriniň aýdyň netijesidir. Balkan welaýatynyň Esenguly etrawy, welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanyp, her ýyl geçirilýän däp bolan bäsleşiň ýeňisi bolanlygyny hemde Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugyna laýyklykda Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň $1 milyon meşhurdäki pul bayragy bilen fiýlaglananlygyny bellemek gerek. Hutçy pul serişdeleri çağalar üçin täze din jalş merkeziniň desgalarynyň gurulşygyna hemde döwrewap enzamlar bilen üpçün edilmegine gönükdirildi. Bagtyar çağalyk hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýygyderli amal aşyrylýan durmuş ugruly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrudur. Çağalary aýratyn üns bermek, olar barada ýygyderli we çäksiz alat etmek asyrlyň dowamyny halkymyzyň midemet ýörelgeleri bolmagyny galýar. Ýurdumyzda gadymdan gözi başalýan däplere erilip, beden taýdan sagdyn, ruh taýdan baý türkmenistanylaryň ýaş neslini terbiýelep ýetişdirmäge, ähli wagtda awadan durmuşy üpçün etmäge gönükdirilen işler ýygyderli durmuşa geçirilýär. Üstünlükli amal aşyrylýan strategik döwlet maksatnamalary hut şuňa gönükdirilendir. Umuman ýurdumyzda bolup geçýän wakalar hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň awadan durmuşyny üpçün etmek, ilkinji nowatda bolsa ýaş nesli sağlaşykly terbiýelemäge degişli meselelere ägirt uly üns berýändigine şaýatlyk edýär. Şogun Türkmenistanyň gurulşygy senagat energetikasy 2022 halkara sergi we Türkmenistanyň gurulşyk senagat energetika podoklarynyň ösüşi atly ilmi maslahaty öz işini tamamlady. Belenşäli ýurdumyzda ilkinji gedek belenilýän gurulşyk we senagat toplumynyň işgärlerini gün münasibetli geçirilen bu forum degişli ugurlary munun beýlegim ösdürmek möhüm ugurlaryny kesgitledi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça geçirilen sergi we ilmi maslahat berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň dörejelikli we ykdysat taýdan ötüş ýoly bilen öňe barýan ýurdumyzyň gurulşyk we senagat toplumynyň düzümlerine gazanýan üstünlikleriň beýanyna urildi.
Eğer dolu teriste ve iqtisadi mümkünçülükleri ekologiya taydan arasa yuqur teknologiyalı şol uraqtın önüne yuqur hili önümlüň önümçülügi hemde olun halkary ülgülerine talaplarına doğru layık gelmegi yurdumyň guruluş we senaat ulgamynyň yuqur derejesini öpüşen etdi. Kuwatly önümçülük düdüminiň döredilmegini, yerli çygmal seristeleriniň we TV baýlyklaryň binýadyny yuqur hili önümlüň meşhurlarynyň we görnüşleriniň artdyrylmagyny esasy guredin ýan Türkmenistan gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary işleňleşdirýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar ýurdumyň faýallaşykly ötüş ýoluny düşen we daşary ýurt kompaniýalary we maýy goýum düdümler üçin açyk bolan Türkmenistany öz ornlaryny berkitmäge uly gyzyklanma bildirýärler. Bugedeki geçirilýän halkara tergitiniň we ilmi matlagydyň baş maksady daşary ýurtly hyzmatdaşlary ýurdumyň guruluşy, senaat, energetika pudoklarynyň himiýa senatynyň ýol guruluşy düdümleriniň ötüşine ýardam bermekden, şeýle hem döwletimiziň harit öňürjileriniň ägirt uly mümkinçilikleri, häzirki enzamlary, täze technikalary we hyzmatlar ulgamy bilen tanışdyrmakdan ibaratdyr. Sewda Senaat Idaratynyň binatynda milli iqtisadiýetimiziň guruluş we senaat pudoklaryny döwraplaşdyrmak we köp ugurly esasy ösürmek boýunça alınıp barlayan ägirt uly işler, hormatly prezidentimiziň paratatly ýollaşylygyna, döwlet maksatnamalarynyň we maýy goýum tatlamalarynyň üstünlükli durmuşa geçilişi barada görünmeýän sergi bölümleri ýerleşdirildi. Oň şäherleriniň guruluşy, senaat we guruluş garytlarynyň önümçüligi, elektr energetika, himiýa senaty, gaz we neft himiýa, ýol guruluşy ýaly ugurlar boýunça alınıp barlayan işler görkezildi. Yurdumyň döwlet we telekeçilik düdümlerine, daşary ýurt kompaniýalaryna degişli bölümlerine görkezilýän işlerde bilelikdäki tatlamalary ýerine ýetirmekde özary bähwetli gatnaşyklaryň netijeligi aýdyň beýan tapýar. Döwlet başdanmaly akylly şäher we akylly öýt tatlamalarynyň şeýle hem energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleri ulgamyna tehnolog işläp taýýarlamalary, netijeli ulanmak arkaly ýaşaýy saý toplumlarynyň guruluşynyň tatlamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegini mühim wezipe hökmünde kesgitledi. Şoň bilen baglykda sergide Aşgabat syti tatlamatynyň binägärlik şekillerine mühim orun berildi. Paýtagtymyzyň Demirgazy kunjagyny gurulmagy meýilleşdirilýän bu 20 möçürli ýaşaýy saý guruluşynyň tatlamaty akylly şäher konsepsiýasynyň mühim ugry bolup durýar. Oň binýadyna dolandyryşyň sanly ulgamy robotlaşdyrmak intellektual ulgam binýat hökmünde kesgitlendi. Döwlet başdanmadyň başlangyjy boýunça durmuşa geçirilýän giň möçürli tatlamalar hususan ýurdumyň halkylaryň energo ulgamyny döretmek boýunça alınıp barlayan işler elektr energetika pudogynyň faýallaşykly ötüş ýoluny düşendigini görkezýär. Şoň bilen birlikde paýtagtymyzyň we beýlik şäherleriň hemde ýylatly ýerleň energiýa üçinçiligini we ışıklandyryş ulgamyny döwraplaşdyrmak işleri dowam etýär. Sergiň maksady diňe bir degişli ugurlarda gazanlayan üstünlükler görkezmek däl, eýsem iqtisadiýetimiziň pudoklarynyň ötüşinde amala aşyrylýan özgörtmeleriň netijelerini, oň mümkinçilikleriň iň esasy bolsa, watanymyzyň gullap ötüşini nazarlayan döwlet hususiýetçilik gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýe bolýanlygyny beýan etmekden ibaratdyr. Türkmenistanyň guruluşy, senaat, energetika pudoklarynyň ötüşi atly ilmi matlagy sergiň esasy wakalarynyň birine uğurly. Onda ministerlikleň we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň ýollaşylary, işur düdümleň wekilleri, bir näçe daşary ýurt kompaniýalarynyň we kärhanalaryň hünärmenleri çykyş etdiler. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň innowasion ötüşini ugur edinýän siýasatynda guruluş we senaat pudoklaryny köp ugurly ösürmäge, umuman iqtisadiýetimizde düdümleýin özgörtmeleri durmuşa geçirmäge möhüm ähmiýet berilýändigini nykdaldy. Daşary ýurtly wekiller sanly ulgam arkaly eden çykyşlarynda Türkmenistanyň geçirilýän halkara çäreleň netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin möhüm meýdança öwürlýändigini aýraty nykdadylar. Ilmi matlagda gatnaşyjylar bu forum guramak babatda döredilen mümkinçiligi üçin arkadagly serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler we ýurdumyzda maýy goýum tatlamalarynyň amala aşyrylmagyny hemde oň dünýä giňişligine uýgunlaşmagyna, önümçiligiň bätleşigi ukypullygynyň ýokarlanmagyna döwlet derejesine ünserleýändigini nykdadylar. Forumun gün tertibine himiýa senatyna ilmiň orny, ýurdumyzyň gaz himiýa önümleriniň dünýä bazarlaryna uğradylşy, önümçiligi täze enzamlaryň gornaşdyrylşy, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne energetika diplomatiýatynyň ötüşi, elektr energetika ulgamyna gaz turbinalary, energiýa taşyýtlaýjy gurnamalary ýaly ugurlar girdildi. Türkmenistanyň guruluşy, senaty, energetikaty 2020 atly halkara tergitine gatnaşyjylara diplomlar gowşurmak dawratynyň geçirilmegi ilmi matlagynyň jemlenmesine uğurly. Muň öde halkara şäheretiniň ýokary guramaçylyk derejesinde döwlet tarapyndan uly ünserleýändigini görkezdi. Forumun ahyryna oň gatnaşyjylar halkara ähmiýetli şäherleň guramaçylykly geçirilmegi we halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegi ugruna tagalla edýän arkadagly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hem hormatly prezidentimiziň adyna ýüllenme kabul etdiler.
Şu günleri yurdumyzyň ýol başy düzümleriniň dynjaş mewsumi dowam edýär. Hazırın ekologiýa taýdan arasa kenaryna häzirki zaman şpaxana dynjaş düzüminiň ýokary derejeli medeniýeti ýoly goýuldy. Şeýlelikde awada milli syýahatçylyk zowlagyny dynjaş wagtyny gyzykly hemen peýdaly geçirmek, saglygy berkitmek üçin ähli amatly mümkinçilikler döredildi. Şu gün yurdumyzyň dynjaşda bolýan hökümet agdalary, hary hukuk goraýjy edaralaryň ministrlikleriň pudukly dolanýyş düzümleriň ýol başlary awadanyň çäg boýunça velosipedli ýürüýüş guradylar. Häzirki döwürde sagdan durmuş ýörelgeleriniň işiň tarapdary gahrman arkadagymyzyň asly başlangyçlary bilen ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýany we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Arkadagy serdarymyzyň ýygyderli tagallaty netijesinde bolsa, bu asly ýörelgeler häzirki zamanyň ruhuny we talaplaryna laýyklykda ösdürilýär. Ma'lum bolýaly, abadada dynjalşda bolýan hormatly prezidentimiz deňiziň kenaryna sport maşklaryny ýerine ýetirip velosipedli gezelenjetdi. Muňa häzirki zaman dynjalş ulgamynyň esasy şertlerinden biri bolup durýar. Şu günler dynjalş mewsumine bolýan ýurdumyzyň ýol başy düzümleri arkadagy serdarymyzyň görelesine eýerip, hazır deňdiriň kenary boýunça velosipedli gezelenjetdiler. Häzirki döwürde olar wagtlaryny peýdaly geçirip, insan saglygy üçin amatly howa gurşagy bolan deňiziň kenaryna dynjalýarlar we saglyklaryny berkidýärler. Muňa arkadagy serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyny döwlet adam üçindir diýen şygar baş ýörelge edinýän siýasatyň durmuş ulgamyny nazarlaýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Velosiped sürmek saglygy berkitmegiň möhüm şertlerinden biri bolup durýar. Sportyň ekologiýa taýdan arasy görünüşi hasaplanýan velosiped sportynyň ösdürilmegi, muň üçin degişli sport düzümleriniň döredilmegi bu gro hewesek ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirdi. Ma'lum bolýaly, gahrman arkadagymyzyň başlangyjy esasyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy her ýylyň 3-nji iýunyny halkara velosiped gününi eglan etmek hakyna kararnamany kabul etdi. Muňa mährwan arkadagymyzyň başlangyçlarynyň milletler birleşigi tarapyndan ikrar edilýändiginiň we Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki abraýynyň belinde galýanlygynyň suwutnamasydyr. Şeýlede şu ýylyň 15-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy maslahatynyň 61-nji umumy mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girizmek atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilendigini bellemeli. Bulan ählisi dünýä bileşigi tarapyndan watanymyzyň beden terbiýe, sagaldyş we sport hereketiniň ösdürilmegine, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň kämilleşdirilmegine, milli sevit hemde ähli derejede durnukly ösüş maksatlaryna ýetmäge bolan goşandyny görkezýär. Halkyň saglygy hemde bagtyarlygy, ilatyň durmuşynyň hilini ýokarlandyrmak baradaky alada, beden we ruh taýdan kämil nesil terbiýelep ýetişdirmek garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrudur. Amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeleri, milli maksatnamalar hemde giňerimli taslamalar bu ören möhüm wezifeleriň çözülmegine gönükdirlendir. Beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak insan saglygynyň oň mümkinçilikleriniň dol açylmagynyň möhüm şertidir. Jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgeleriniň berkarar bolmagy ýurdumyzda emele gelen hemde ýygyderli ýagdaýda geçirilýän müňlerçe watandaşlarymyzy ähli ýaşdaky we dürli hünärdäki adamlary birleşdirýän köpçüliklerin sport çäreleriniň hasam işleňleşdirilmegine ýardam berýär. Şunu biziň ýurdumyzda bu orda durmuşa geçirilýän ýygyderli çäreleriň durmuş hemde ekologiýa meseleleri bilen ýakyn baglanşyklydygyny bellemek gerek. Häzirki zaman dünýäsinde ekologiýa bilen baglanşykly meseleler aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar. Velosiped hakykatdan hem ulan ekologiýa taýdan iň arasy görünüş hökmünde ikrar edilendir. Hereket etmegiň, fiýakatçylygyň, boş wagtyň işeň hemde peýdaly geçirmegiň ören amatly ferişdedir. Seher bilen Tomus Pasynyň ýakymly howasy hemde awdanyň çägine peýda bolan häzirki zaman binalaryň, tokoy zowlaklary bilen goşup adamlaryň ruhuny götürýär. Muňa insan saglygynyň berkidilmegine möhüm ähmiýeti bolan toplumlaryň çäreleriň oňy netije berýändigini görkezýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe bu asly ýörelge hil taýdan täze mazmuny eýe boldy. Bugün ýurdumyzda sportyň bu ekologiýa taýdan arasy görünüşine ilaty esasanam ýaşlar çekmek boýunça maksatnamaly çäreler durmuşa geçirilýär. Sebäbi velosiped sürmek beden saglygyny berkitmegiň hemde özüň oňat duýmagyň ören netijeli görünüşidir. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda velosiped sport hemde sportyň beýleki görünüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriň döredilendигini bellemek gerek. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we welaýatlarda ýarşlar hemde türgenleriň türgenleşiklerini geçirmek, şeýlede ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, türgenleriň täze neslini terbiýelemek, geljeki olimpiýaçylary kemale getirmek üçin niýetlenen dünýä ünlülerine laýyk gelýän ugrudaş düzümler döredildi. Velosipedli gezelençler barada aýdylanda ol ýokary ruh welentlik duýgusyny öredýär.
Şoň bilen birlikde daşky urşawa ziýan ýetirmezden daşyny urşap alan dünýä bilen tanışmak, tebigatyň täsin künjeklerinde bolmak mümkinçiligini emele getirýär. Almy barlygyň görkezişi ýaly velosiped sürülende bedeni gadaly agram salynmagy netijesinde adamyň çydamlylygy we işe ukyplylygy ýokarlanýar. Beden wogunlary şeýlede nerw bolgan berkeýär. Velosipedli gezelençler gan masalynyň gadalaşmagyna, ýürek damar we beýleki keselliň töwekkülçiliginiň petelmegine ýardam berýär. Velosiped sürmek şeýlede bedeniň maýdaýlanşygyny gowlandyrýar, onuň keselleri garşy durnuklylygyny ýokarlandyrýar. Bu özi hereketleriň sağlaşygy üçin netijeli türgünleşik bolup, ünsüňi bir ýere jemlemäge mümkinçilik berýär. Ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň velosipedli ýürüýüşi Mehriban watanymyzda adam hakda aladanyň esasy ornuny durýanlygyny görkezden çäre urly. Häzirki günlerde Hazar deňziniň kenary ähli adamlar şolsan ösüp gelýän ýaş nesiller üçin deň jalşyň ýokary derejeli mümkinçiliklerini özüne jemleýän jenneti mekany öwrüli. Bu ýerde döwlet başlarymyzyň eýdigderli tagyllasyny netijesinde häzirki zaman şifaxana ulgamynyň döwrewap düzümlerini deň jalşy mögsümine şadyan hemem gyzykly geçirmek üçin döredilen şertler ýokary halkara ulglaryna dowly laýyk gelýär. Munyň özi ýurdumyzda adamlar olaň medeniýeti deň jalşy urny döwlet derejesine edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Bu ýerde Tomusky din jalşy mögsümini gyzykly we şadyan geçirýän bagtyar maşgalalar döredilýän azaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Bu özi bagtyar çağalaryň we nurany arzularyň amalaşýan ýurdu hökmünde ikrar edilen Türkmenistanda ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň alada bilen gurşulýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasaty halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, ýurdumyzyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirýär. Şunda çağalaryň sazlaşykly ötüşiniň ýoly goýulmagy bilen baglanşykly meselelere mühim ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň şifahanalary ykdysady, şifahana ulgamynyň kuwatynyň we tebigy mümkinçilikleriň sazlaşygydyr. Şol ýerleň azaýyp tebigaty, arasy howasy adamyň saglygyny berkitmekde mühim ähmiýete eýedir. Bu ýerde çağalaryň wagtlaryny şadyan we gyzykly geçirmeklerini üpçün edýän bir näçe sagaldyrs din jalşy merkezleri hereket edýär. Awadan şifahana merjeni hökmünde ikrar edilen daýanç medeni sagaldys merkezine din jalmak we saglygyny berkitmek üçin ähli şertler üpçün edildi. Bu ýerde dürli güýmenjelere meşgullanmak, sportyň bir näçe görünüşleri boýunça özara ýarşlary guramak, türgünleşikleri geçirmek, şol wagtyň özünde saglygyny berkitmek üçin ähli zerur mümkinçilikler döredildi. Aýratynam merkeziň çägine din jalyanlar üçin hyzmatlaryň ýokary derejeli görünüşleri hödürlenýär. Muň özi sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkitilmegi bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemiýeçilik üns merkezinde saklanýanlygynyň nowatdaky beýanydyr. Häzirki döwürde arkadagly serdarymyzyň tapşyrygyna laýyklykda ýerki döwürden başlap çağalarda sagdyn durmuş ýörelgelerini eýermek enligini ösdürmek ugruna zerur tagallalar edilýär. Muň özi çağalan köpçüliklerin beden terbiýe we ýokary netijeli sport bilen meşgullanmaklary üçin oňun şertler üpçün edýär. Şeýlelikde ýurdumyzda uly adamlaryň we çağalan arasynda sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanýanlygyň sany barhartýar. Awada din jalyanlary amatlylygyň ýokary derejesini özünde jemleýän hyzmatlaryň dürli görünüşleri hödürlenýär. Şeýlede bu ýerde maşgala bolup din jalyanlar üçin häzirki döwrüň talabyna we ruhyna laýyk gelýän şertler döredilýär. Şoň bilen baglykda din jalşy mögsümine hadaryň kenaryna gelýän maşgalalaryň sanynyň ýygyderli artýanlygyny bellemeli. Çağalar şeýle azaýyp künjekde şadyan we bagtyar din jalyp wagtlaryny hoş geçirýänliklerine tüý sürekden buýsanýarlar. Bu ýerde din jalşy mögsümini şahatlykly we gyzykly geçirýän çağalar hemde olaryň ata-eneleri döwlet derejesinde özleri hakda şeýle uly we hemme taraplaryň alad edýänligi üçin gahrman arkadagymyza we arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Yer gelen aýtsak, awadan howa gurşa we oň ekologiýa derejesi ýokary halkara görkezjilerini we şifahana düzümine bildirilýän häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelýär. Bu ýerde gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça giň tokoý zolugy döredildi. Dürli güller ekildi. Olary ýokary derejede ýydak edilmegi netijesinde hadaryň kenaryna insan saglygy üçin amatly howa gurşagy emele geldi. Muň özi döwlet adam üçindir diýen şygar baş ýörelge edinýän döwlet siýasatynyň halkymyzyň durmuş derejesiniň gowlanmagyna, ösüp gelýän ýaş nesiller üçin zerur şertleň döredilmegine gönükdirilýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Şoň bilen baglykda bu ýerde döredilýän mümkinçilikleriň hödürini görýän ýyldaşlarymyzyň aýratynam çağalaryň arkadagy serdarymyza bolan hoşallyklarynyň çägi ýok. Hormatly ýerleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gowullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs.
Salam elik edidileşler, hormatiyleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň 3 ýyly döwri awgust aýynyň 11-ine tamamlanýar we awgust aýynyň 12-sinden ýalyrak döwür başlanýar. Mähriban adamlar, geliňiň bolsa awgust aýynyň 8-inden awgust aýynyň 14-üne çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Ýani geljek hepdeniň 1-nji ýarymynda ýurdumyz çaýna günwatardan çyl howa akynyň arlaşma netijesinde ýarymyň Balkan welaýatyny atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle howanyň gejeng temperaturalarının hepdeniň 2-nji ýarymyny atkem petelmegine garaşylýar. Has dakygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtgät bir amurtly howa bolup, hepdeniň 1-nji ýarymyny atkem ýagşy ýagar, ýalarym çakmagy mümkin. Demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-26 gradusdan 29 gradusça mayıl, gündüzlerine 34-39 gradus ısı, welaýatyň kenarda etraflaryna 29-34 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahaly welaýatyny üýtgät bir amurtly, hepdeniň 2-nji ýarymyna az amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-27 gradusdan 29 gradusça mayıl, gündüzlerine 31-36 gradus maylan 39 gradusça ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny az amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusça mayıl, gündüzlerine 31-36 gradus maylan 40 gradusça ısı bolmagyna garaşylýar. Diýarym Lewap welaýatyny az amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusça mayıl, gündüzlerine 31-36 gradus maylan 40 gradusça ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyz Aşgabat welaýatyny üýtgät bir amurtly, hepdeniň 2-nji ýarymyny az amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 27 gradusça mayıl, gündüzlerine 30-35 gradus maylan 38 gradusça ısı bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgät bir amurtly, hepdeniň 2-nji ýarymyny az amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günnäre ornutga diýen tilik sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şemalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-20 gradusdan 26 gradusça mayıl, gündüzlerine 32-34 gradus maylan 39 gradusça ısı bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz awgust aýynyň 8-inde magnit gaýdasynyň goşak gaýdada saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz awgust aýynyň 8-inden awgust aýynyň 14-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlarynda hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edidi watandaşlar, Tomuz paslaryna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, paslaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklasyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şuňlany watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler beslenýär. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.